Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Hemeceğinize salam. Habersız kalma gepleşigimizin 292. bölümüne hoş geldiniz. Köpsü täze deyince almalı zat ise biz mece tama tersine diňe haýdaýar. Şu bölüm bilen eýem täze ýylla 3 gepleşik hödürledik. Sizem bizi gollan, like basyp tesir ýazyň. Menem täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas. Täze ýüz Fit Espiter Carvillanyň sazanlygyna davara. Klip klub atmosferada hödürläpdirler. Espiter'ın hinglenýän ýerinde ýaşyl fona düşürilen sahna hödürläpdirler. Ýene bir-iki sahna goşan bolsalar, klip hasam gyzykly bolardy. Baran yerim davara, edeli ortana karava. Nerede bolyam onu halama, bana sana gerek barım beni ba. Baran yerim davara, la la la, la la la. Köpden bäri Aýdaýozyň piýasada ýokdy. Käbir sebeplere göre. Ýöne ine-de täzece klip bilen piýasa döndü. Aýdaýozyň eşi. Aýdymyň adyndan belli bolýarly intriga bar. Susep, aklım kurup Yağdayı satın al pulu görüp gel bora Kesip al sezim ulu Kulok asmana kulok Dilimin black bullet body'na brok Rage, that shit. Enniki täzelik Didar Nurberdiýewden olur. Klibi edil türkleriň klibi ýaly gowy işläp Aýdymyň duýgusyny berip bilipdirler. Ýöne klip ýekece sahna bar. Şonu köpelseňiz hasam gowy bolardy. Oturamı ben çekerim, sanki insan değilim. Adın eski sevgilim oldu, bak değişti rehberim oldu. Begenç öýreden täze klip. Minutluk keyp. Begenç öz stiline üýtgeşik bir iş hödürledi we klibi eýýäm 25 000 töwerek görüldi. Ömürlük vakti yitirdim, narmanırak varsın. Bu vakti öýde yatardım, sağdan 5 ollu. Sen keypiňim daş ollu, ağır değdi yalan yok. Şondan gözüm yaş dollu. Şaňatdym eliň üçdi, bilýän kelläňim üçdi. Sorusam nire dedin bak. Pelwan Halmuradow kinoda sahnalarından täze klip hödürledi. Sensiz, mensiz. Dana gariyar sensiz mensiz. Yalnız koyup dideleri dana gariyar. Lukas Teme durmuşumyň tagamy Aýdymyna täzece akustik hödürläpdir. Bu Aýdymy TikTokda bet tutdy başla. Sen tamam durmasın Ütgösük senin kurlusun Her günüm avadanlasa Bar ya sen mile Murat Öwezov täzeligim bar Aýdymyna akustik klip hödürläpdir. Men täzeligim var, dinleseň gerçekten arar uğraşdy. Men sana dälinni zar, hawa bolly kyn aýralyk süýüp. Halkaýdym taýma gelenmizde Täşri Tulgenowdan täze klip Gynan gyz. Dostlar, Guga'nın geçen sorunun yenicisi Gulya Handurdieva. Guga bilen Instagram'dan habarlaşın. Inniki bet täzelik Guga bilen uly show proyekt tanýas nesip bolsa ýakynda hödürler. Şonuň üçin Guga wagtlança soraw berenow. Ýöne dostlar, siz Guga'nın Instagram'dan gyssaň, uly proyektiňiz wagtynda hödürlerimiz ýaly. Siziň hem gyssaňyz gerekli. Empo şarjona başlaýar hip-hop dünýäsi bilen Avdiday Fit Vagrant Mün. Gurlasaň günäni biz gurlamasaň,
Dünya yutkap ya men ütkemesemem. Yarlıya yanlanım gülkülerimem. Bakışları dert dolu yılgarsalaram. Pul briz yalı geler, tut yüzün gele. Trap dolu daşımız internet kelle. Vaktimiz ölüptü boş yere men hoş. Yine öğren pouçaydımı Batır Muhammedov'dan Bağıt çapa yağın bu aydımı hükma senaryalı klip hödürlemeli. Ankabar yadımlı duşan urçayıp Olgadım benim eydinden ilgidi Eylin güdül eylin barmada gayip Balt kapıyım taktı ilkinci gedi Jos yani Cuma Murat Kasimov'dan täzeligim var. Tanset Gülşat. Men goýan bakşym da şu. Bittin Gülşah, boyuma meni yalmayıp Uğrumda men boyanca Menin yüreğime salmadın yaranı Gitmelelene Yine bir täze aýdym Maral Durdyýewadan Allam gorasyn. Korusun bizi erbetlerden Korusun yeni yalan dostlardan And içip avi yudumlardan Bir de aldavar Instagram täzeliklerinde berdi bir täze Reels video hödürläpdir. Al meniň sowgadymy aýdymyna. Al men soğudumu, haladımu, yaradımu, yüreğim soğudumu Ya da sen diyenin bolmadımu Al men soğudumu, haladımu, yaradımu Bir de aldavar YouTube täzeliklerine gördüňizmi? Ali Çerjowski bilen yüz-yüze gepleşigimiz çykdy we Jeytunur hiç garaşylmadyk temalarda söhbetdeş boldy. Gepleşigi şu yerden geçip görüp bilersiňiz. Ali TikTok'ta bolano. Men pikrimçe men bolmarynam da TikTok'ta ya. Sen kimden oğurladın? Sayık değerli däde. Göçürüp kapyr uçadıp. İň gorkýan zadyň näme? Men hiç wagt öz kakam görmedim. Çerjowski. Men eşitişim boyunça sen ikiziň bar eken. Doğrumu ya? Ýöne bir mışmışmy? Aşrağı şu gönümeň arkamdan Meje Tamam logosyny we Akepderiň logosyny goýsak näle bolarka? Dostlar, sizden hökman öz pikiriňizi ýazyň. Siziň pikiriňiz de bize gyzykly. Bir de aldavar Inni gelýär iň gowşagajyklaryň biri könüleri ýatlaşajagyny Laçyn Mammedowa ýalňyz men. Yürek ısyan, dünya sığama Yürek ağlap, sesini koyana Yalan töhmet, elin çekeno Bugün yalňyz men, iki yalňyz men Yalan töhmet, elin çekeno Bugün yalňyz men, iki yalňyz men Yine bir könüleri ýatlaly merhum Kakıgelli we Toyly ezidim. Sam bilsen deyip düştükle arar günü Aytsen ölgünüňi bagş edýän aýyt kime Aýsana galaýanyň haýfymy saýlaýanyň Ezidim Gönlümi ol ağlan Aşığım şol oğlan Aşkımı ol ağlan Yanma seni yollan Yalvar yarın yeker, boymayda bugün meni Bir de aldavar Inni gelýär tesirleri okuma şajymyda. Ilkinç tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Magtumuly. Diňe öňe Meje Tamam. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Wally Söhbetçimaýew. Öňe agamjan minnetdar saňa tesiriňiz üçin köp sag bolun. Ýene bir tesirimiz Bagtyar Açylow. Jahan bagşy nomer 1. Doğru aýtýaňyz. Şu meňem pikirimçe jahan bagşy nomer 1. Ýene bir tesirimiz Penji Meredow. Amurdan lewap ilmi
Şeýle de hocamba toprağıma ulluqan salam olsun. Bizden hem size Media Toparının adından, Akepter Studios'un adından ulluqan salam. Inni gelýär soňky tesirimizde Murat Allakov. Salam Mediatama ve Altın. Size köp minnettar şu gepleşi alıp barýanyňyza. Täze ýylyň birinji gepleşi gatga bolupdyr we diýsem bet täzelikler bar. Haýsyny halan bolsaň diýen soraňa hiç birini erwet diýip bolmaýar. Barnyňam haladym. Mundan beýle hem uly derejelere ýetip halka hyzmat etmeňizi arzu etýän Moskwada türkmen ýigitleriniň adyndan köp salam bolsun. Diňe öňe Altyn gyz. Tesiriniz üçin aýraten köp sag bolsun maýtan. Men diýsem begenlerdiňe siziň hem işiňizde uly üstünlikler. Daha sonra ýakyn wagtda biz täze proýektlara, täze gepleşiklere başlamakçy. Häzir şoň ugrunda we bu bölümdäki täzeliklerden siz has köp haýsyn haladyňyz tesirlerde hukman belläň. Menem şeýlelik bilen bölümi jemleýän. Hoş, sag bolun. Inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Aýdyryp gülgün. Intriga döretmenler, näme? Intriga var. Siz mensiz. Mensiz sen. Sen yok. Mensiz sensiz. Gep etmän adam ýerege. Ana da olanlar ýüregi daşýarlar aşlan. Когда мужчина любовь. Hem toy üçin hem altınım sen üçin işek deyip aýtdy. Ýöne gelip bilen oktaşylaga hiç ýyly. Aýda ýadadyňmy? Aýt ýadadyňmy? Ýok, şeýdir. Ay näde diýjem bilemok, düşünmän hiç jogap berip bilemok. Hoş sag bolun diýende ýapjak bolýar.